Herkese salam, men Altın. Hawarsız galma gepleşigimizin 212-nji bölümine hoş geldiňiz. Qurban bayramyňyzy gowy geçirdiňizmi? Beren sadakalaryňyz, eden doga dileýleriniz kabul bolsun. Görüşüňiz ýaly dostlar, bu hepde Hawarsız galma gepleşigini Bodrum şäherinde alyp barýan sebäbi men diň çalışdy. Dostlar, bu hepdäniň täzeliklerinde 3 küçücük täzeliklerimiz bardyr. Size afsinje bolup like goýun, men bolsa täzeliklere başlaýyn. Eger araňyzda bizi täzelikde görüp başlanlaryňyz bar bolsa, kanalymyza agza bolup bizi gollap bilersiňiz. Ondan klip täzeliklerine başlaýar. Söhbetçi my feet up baby. Baby, menigen galeryan baby, bu bolşun ortur beyna. Gözler Ray-Ban, baby, menigen galeryan baby, bu bolşun. Selvi toqlyjyba rap aýdypdyr diýsem, ananarsyňyzmy? Ödüm betinden sagaman. Çılık içimi, cüvingden küçimi, yüzün ütkede birden ödüne çekti. Geçen hepde Bodrum'a gysgalyp, bu täzelikleriň birini Agdamanlyň Firuza bilen Perhat Ataýew armanım bare. Meni haçan gülüm oğuncak, hemme vakti söýgen soňjak bolama, bu millette. Senden armanım bare, men senden armanım bare, men senden. Durdu, soňky wagtlar aktiv. Ýa-da klip hödürleýär, düşünäý. Düşünäy, sen idiň tanyrgama janyma, men düşünäy, öwürjek bolma oýunjagama, sen düşünäy, iň soňunda menki boljagama, sen düşünäy. Yine bir täzelik Murat Öwedow'dan meňdeşim. Men seni nirden taparım, yüreğim meňdeşim. Qaysi şäherde gapyny kakarım, arzuwym meňdeşim. Bu hepde Öwedow'lardan täzeliklerimiz köp. Bilbil sesimiz Türk aýdymlaryna cover hödürläpdir. Çabuk olalım aşkım, her şeyi paylaşalım. Ben kendimi sana adadım. Rasim Geldiýew täze klip hödürläpdir. Sebäp näme? Sebäp näme meni unuttum, baňa näme diýseňem ýuwuttum. Sen kimler üçin men göwnüm ýyktym. Ya pes gördüm men. Dostlar, häzir size ýaşlygyňyzy ýatlatjak Berdi Bi bilen Muhammed iň şit aýdymlaryna muşap hödürläpdir. Allah oynatma, sevgimi garetme. Yanarsın sen ayrı sevgili bilen, sen oynatma. Allah oynatma, sevgimi garetme. Geç olmanka ayrı. Arada ýurdumyzyň parlak ýyldızlarynyň biri bolan Nazir Habibsyň dowlanyny bolupdy. Şu pursatlary YouTube sahypasyndan paýlaşypdyr. Biz hem dowlanyňyzy tüýsüregimizden gutlaýas. Empo şahajygyna däli däde bilen başlaýas, tapars. Görän görüşänim içimde, diňe daşgynlar daşymda, gonyp bilen mawjuşumda, meni zaman düşüşümde. Batyr Çapay Papa adly rus dilinde aýdym hödürläpdir. Моя жизнь и душа, самый лучший во всем. Папа, мой отец, жизнь моя. Dostlar, häzirki görkezjek videom bilen meniň pikirimçe hemme jaňa radylaşarsyňyz. Türkmenistanyň iň owadan iň popular denan aýdymçylary bar.
Instagram dünyasında yeni bir bettäzelik Matt Nazarov önkü metmeyi yatlap canı sesi old school'dan rap okaptır. Yeah. William Fiala görüngen benim keşke gözlerime maşke sever cash can him işe bırıncı yetafım in the hashtag bitch think the end of that you can touch that yeah without the mama I'm far flowing the muddy ain't family Charlie I shop YouTube täzeliklerine gelenimizde Mesih Prosa Firuza täze show gepleşimizde mihman bolup gelmeli Firuza'dan haýsy aýdymyny canly sesde dinläsiňiz gelýär. Inni gelýär könleri ýatlaş agajymyzda merhum Nur Meredow biwepa. Biwepa, ähdinden döndüm sen aşkından çıktım cefa, ah neçin seydim men. Yine bir könleri ýatlaly Anuş Muratturdy sen bolmasaň. Ağlama, gözlerim Bana doğa bulur şirin sözlerim Sen bolmasaň ne dip yaşayın Sen ki dünyany ömrüni eyleyim Sen bolmasaň Dostlar yan hem bellep geçişim ýaly Firuza täze şol gepleşigimizde mihman bolup geler. Firuza soralarınız bar bolsa lenta geçip ýazyp bilersiňiz. Onda näme dostlar inniki bölümde görüşýänçek özüňize gowja teredin hoş sag bolun. Täzeliklerden habarsyz